Hindistanna adımlardan hın beriye, Kalkuttanyň giň zalynyň gujagy, görne hiri jadylapdyr hemmesin anny gelýän gujagy. Ustad şahyrymyz Mehmet Seyidowyň, halypamyz Anny Gelejülgäýewiň dörüdüjiligine bagyşlap dörüdün goşgy bendidir. Mehriban watandaşlar, biz gepleşigimiziň bugunky sanyny Türkmenistanyň halk artisti, Ustad halypamyz Anny Gelejülgäýewiň dörüdüjiligi, aýdymsa dälimine bitiren hyzmatlary dogrusyna taýýarlamagy makul bildik. Anny Gelejülgäýew barada gurrun açmak bizim üçin uly bir bagyt. 1992-nji ýyl ýöriteleşdirilen saçlyk mekdebine okap ýörkäm. Mulla Täsmuradow adynaky Filarmoniya türlü sary adynaky halk sazgurallar orkestryna işe girmek nesibäme düşdi. Şu işe baramda halypa işläp oturan eken şomat orkestr bilen dirijorda. Ondan halypa dedim, men fleyta çalýan işe giresim gelýär. O kabul etseňiz diýip, özüm mektep okuwçylygyny bir 10-njy synpda okap ýörkäm. Aýjygy dedi, fleyta çalýanymyz bar da biziň dedi. Ondan ýeri ýok da diýip, bolýa diýip, ondan gynanyp ýygyma gaýdyp barýakam. Dur jygy, dur. Gelen bäri sen gopus çalyp bilýärmi dedim. Menim howu çalyp bilýän edim. Bolýa ondan soňra bar gitdi arzasyny al elinden, o gopus jetdi diýip. Ana şeýdip halk sazguralary orkestryny hem gopus salýadym. Halypa gaty talapkärdi. Ondan Anny halypa saz orkestrda işlerini şu halk sazguralary orkestrynyň toporuny bir näçe sazgurallardan ibaret bolup durýardy. Toporlardan kirişli sazgurallar, diýip sazgurallary dutar, onu üflenip çalýan sazgural hemmesi bar. Şolaryň hemmesi bilen aýratynlykda geçýärdi. Her oturan sazanlardan aýratyn soraýardy, han çalyp ber diýip. Onun hemmesini barlandan soň inçe sırlary bolýar, şo zatlar hökmanlyk ýagdaýda talap etýärdi. Aýratynlykda bizden hem soraýardy, bolýan ýaýdan ýadym. Şo her gün orkestrdan soň ýanym bilen parçany ekidip öwrenýärdim, urjedim. Şonda da halypaň öňünde çalmaly bolany hökman ýalňyşýan ýaýdanlar ýa-da garas. Aýlar, ýyllar geçýär. Tejribem şeýdi, ondan baýlaşdy da gitdi. Öwrendim, dinledim. Kän onun halypa işlerini hiç ýeli ýad etmeýärdi. Şeýle bir gurruňa çeperdi. Orkestrdaky oturan sazanlar bilen degişip, halypalaryň gyzykly wakalaryny gurrun berip, şeýdip iş wagtynyň nähili gutarýanlygyny duýman galýardyk. Umuman Anny Gelejülgäýew halypa barada gurrun edilende, mene entep mektep ýaşyna ýetmäkem näşe döwürler ýadyma düşýärdi. Şo halypanyň sazlaryny öwrenip, şolary dinläp, şolardan lezzet alyp, orasar bar, pırlısar bar, mullaň sazlaryny, şolary ýalam Anny Gelejülgäýew sazlaryny dinläp ululuk. Mektep döwürlerim dinleýärdik, ondan şo mektep oturan 1970-nji ýylda Daňataraw Fadyr sazçylyk mektebine okuwuna bardym. Olar Ata Gutlumuradow, Begmurat Gutlumuradow diýen şonuň elinden men şo sapa aldım. Şu ýyllardan soň ondan şu döwlet
Şoňalyktyn o institutuna berdim, onu utorup ne şo ýerde danim Annegerla Halipadan tapagalym, ne şoň eline şägirt boldum. Şeýdip şonuň eline okap ol institutdan utardym. Utarandan da şo Annegerla bilen Halipa bilen ne bilişlemek ol niýeser etdi, ne ol şoňa da men gaty begenýän sebäbi çağalygyndan bäri şol adamlara dinläp, şol adamlary görüp, şol adamlaryň taýlaryny dinläp ululan çağalar da biz ulanymy ganman. Ne şu soňundan bilişlemek netip etdi, netibäni çekip şeýdibine şo matlar Türkmen Döwlet Filarmoniýasy ýerdiler de şonuň halk gurallary orkestrine Halipaň öz çalýan orkestr gyjak ýaly gyjakda çalyp şol orkestriň taýdanasy bolup işledim. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahraman hem mehriban arkadagymyz Halipa şäherlik gölüni ösdürmekde, Türkmen aýdym sazlygyny ösdürmekde uly işler alyp barýar. Men Halipamy 5 ýaşyndan bäri tanýan. Sebäbi şu döwürlerde radioda, teleýaýlymlarda häl şuny Halipalaň aýdym sazlary eşitirilýärdi. 1986-njy ýylda men Daňator Öwes Fadynaky sazçylyk mektebine okuw berdim. Onu üstünlükli tamamlap 1990-njy ýylda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuw başladym. Şu ýyl okuyan ýyllamy Halipamyz Annegedi Jüliýew bilen tanışmak maňa müýesser etdi. 1995-njy ýylda
Türkmen Milli Konservatoriyany tamamlamdy. 4-nji sınaglarda Halip Ahmet Annegedi Jülyev yolbaşçy bolup oturdy. Şonu ol maňa men seni diýdi, Pürlüs Arif adynyň orkestra ýysa çagyrýan diýdi. Ine şeýdip maňa şol adam bilen şoýla maslap işleşmek müýesser etdi. Hormatly prezidentimiň biz öz medeniýetimizde goşunyňyzy goşun adamlaryny goýmagy haklydyr diýen farasatly sözlerinden uğralanyp bizim beqara döwletimiň bagtýarlyk döwrüne türkmen sunudyna ömrüni baglan usta talepalaryň ömür dörejik ýollary giňden öwrenýär. Olar halka ýetirilýär. Annegil Jülyew 1929-njy ýylyň 7-nji maýynda Beherden etragynyň Marat owasyna dünýä inýär. Türkmen aýdymsa sunudynyň taryhyndaky meşhur Sary Bagşynyň onuň babasy bolan Aýratyn bellerlik kıldy. Galbertede Türkmen sunudynyň ulus tünleri Pürl taryhynyň, Oraz taryhynyň hemde öňü gysga ömrüne taryhy ady adylan ýitidehili Nur taryhynyň onuň daýlarynyň bolmagy ýaşlygyndan sunudyna girişmegine ul täsir etipdir. Annegil Jülyew şo ýaşlyk ýyllaryndan başlap daýlarynyň gyjak çalmaň inşa tiltimlerini öwrenýär. Türkmen Döwlet Filarmoniýasynyň düzüminde hereket eden halk sagyralary orkestriniň ilki şol Setrak Tumanyan, soň Grigor Markoviç Arekelyan ýolbaşçylyk, soň belli döwürlerde Dirjol Gurban Kuliýew, Annegil Jülyewiň öňi hem şol orkestra halk sagyralary orkestriniň ýolbaşçylyk etipdir. Şol orkestriň düzümünde çykyş edenine öňü ilki yekelikde solist hökmünde bir näçe ýyllap çykyş etjär. Şol işten ýyllary dörejik ýoluna başlaýar. Onuň döreden eserlerinden bir näçe şahyrlaryň eserlerini ýüzlenipdir. Şol ýary garaşan atly aýdymlar bar. Onuň ilkinji döreden sazlarynyň bir hökmünde iň meşhur sazlarynyň biri hem ýaşlara salam sazydyr. Bu saz şu halk sagyralary orkestr tarapyndan giňden ýerine ýetirilýär hemde dinleyijiler köpçüligiň gyzgyn söýgüne münasip boldy.
1947-nji ýyl ýaşlara salam diýip saz öğretýär. Dutarçy Samrat Gurbanypesov jubiley diýip saz öğretýär. Şu ikisi bilelikde öğretýär. Şu ýaşlara salam sazyny Türk Memleket Konservatoriýasyna zähmet çekýärdi. Ana şonu elmeda maçalýatda, şonu ömrüt ýa-da çaldy diýip arkaýyn aýdyp bilýänler şu sazy. Ondan başga da özlerinden sazlary bar. Aydımları var, şu halkın arasında aydımçılarım, seferöwesçilerim hezil edip yerine yetirýärler. Häzir ýara garaşýan diýen aydymyny Türkmenistanyň atalynan artisti Aýgül Ýagşeýewa şeýle hem Gülşürün Anamradowa bilen birlikde yerine yetirip berýärler. Şonu maksat edinlik. Açılsın mahmal beğülüm, günlüleri geceleri yara karaşyan. Aşkına hayradın dilim, bağımda kadarcık nara karaşyan. Çipirikin halatalın üydümü, günüm açtı aydıp birin aydımı. Armanım yok bile bildi bidimi, gıyt günü gürkana yanar karaşyan. Zehir turup yüpük saçta illeri, yakalı birizi açıp geçtili. Ne mi dedi öz dilinin iştili, cimali nuranı anaya karaşyan. Biz çıktık meydana uzadı keşleri de ellerim saçlarım çöşler. Şeyde acıp geleceğimi başlar, toyumda çalıncak tadı karaşyan. Şeyde acıp geleceğimi başlar, toyumda çalıncak tadı karaşyan. Cimali nuranı anaya karaşyan. Günlüleri geceleri yara karaşyan. Eger şunkü gün teleýaýlymlaryň üstü bilen biziň saz ýerine ýetirişimizi dinleýänler bar bolsa, görýänler bar bolsa, eger göwnlerine ýaraýan bolsa, şo meniň çalyşym şol halipanyň zähmetiniň miwesi diýip men açyk aýdyp bilýän şuny. Men gaty özüm bagtly diýen şeýle halipalaryň gurrunyny dinlänim üçin
Şu zatları öwrenip özüme minni Ştaýda Türkmen Milli Konserwatoriýasyna zähmet çekgelýän. Öz taliplerime de şol halipadan eşden ähli gurrunlarmy şolar geçirýän öz taliplerime de hem gurrun berýän, hem gerek ýerine talap etmeli ýagdaýlarym bolýar. Şo halipaň bizden etýän talabyny öz okuwçylarymdan men talap etýän, hem gurrun berýän. Men döredijligimde halipanyň orny gaty ullukan. Onun şu halk sazlaryna söýgü getirenim maňa Annegelle Jülgeýew, şeýle hem Ata Gutlumradow. Ata Gutlumradow diýip sazlarnyň arasynda Begmurat Gutlumradow tanalýar. Şo halipalar ýatlanymyzda biz elmedama buýsanç bilen ýatlaýas. Onun halipaň ýene bir Ştaýda kän gurrunlar berýär-de, gurrunçyl adamdy gaty degişen gurrunçyl adam. Gurrun edisem, fas salsam, dirijorluk edisem, hemmesem şeýle görüp dinläp eşitip doýup bolmaýady. Şonuň etýän halipaň gurrun berýän zadyny başga bir adam ýa özümiz gurrun bersek täsiri unça bolanokdy näme üçindir. Emma şo halipa ýöneköy sözler bilen aýdanda şeýle bir şonu dinläp doýup bolmaýady. Elbetde şolar ýaly sazanna bolan üçin şahirler gatdalynyň geçen näler. Ştaýda aýdymçy şahir gelýär bir ýörüýte halipa bagyşlap döreden goşgusy bar. Kim çalýarka diýen soragyň bolmaz, owaz etse Annegelliň gyjagy. Şeýle aýyl-saýyl besebellidir, owaz etse Annegelliň gyjagy diýip ýöne ýerden aýdylan zat ýa mykany pikir etýän.
Taňyrdan gelýän haliparaldan gelýän bir gurrun barda. Häsiýet diýilýän adam saada da geçäýär diýerler-de. Onuň şu saady bilen häsiýetini ikisini şu deňeşdirdiňne şu diýilýän zatlar hakykat göz ýetirip durduň da şu zatlary. Sebäbi çalýan saadlar mulaýymdan mulaýym ýüze edip çalýar da öz başyna bir zat ýardym etşä. Halipada okap beren döwürlem institutda şu matlar halipa dedim ben Orasaryň çalýan saatlaryny gowurýanlar dedim. Men şondan doý bilenmek dedim. Şondan çalaja ýylgyrtda halipa. Jigit dedim men hem gowurýan idi. Onu oradan saatlaryny ýöne dedim men öz başymyzyk bir hili ýol bolaýdy men gidip derim. Şonda şey diýen ýadym etşäde. Onuň meniň şu Orasaryň Orasarlar bilen hem daý ýegen bolan soň sary bagşydan pırlaga Purlusari, Orasari, Nursari. Bulan hemmesi gıcık elnalarına da, dutar elnalarına da nip saz olup dur. Sonra bir topar olurdu şu matlar. Devletten ansamblı. Şonun orkestrına yol başçılık etti. Halipa, Annegerlağa. O tayda da bile işleştik. Hem daşarı yurtlarda olduk. Bizim devletimizin içinde hem vilayetlerde diyen şeyle konsert verdik. Şolar yani saparlarda bile yollaş olduk da Halipa bilen. Annegil halipa häsiýeti boýunça hem gaty kişiwilli, ýokary medeniýetli adamdy. Tergedek onuň bilen söhbetdeş bolanda edil öz deňduşy hataplardy. Dinleýijiniň ýanynaky adamynyň gurrundaşynyň pikirine tarpa goýardy. Onuň hem pikirlerini dinlemek başarýardy. Halipa Annegil Jülge şu gyjak sag guralyny elinden düşürmedi. Şu sunuda wefaly hyzmat edip şu bütün ömründe şu Türkmen sahasında öňden bolmadyk Annegil Jülgeň çalşyny döretdik hem şonuň Türkmen halk tarapyndan ikrar edilmegini galandy. Halipa Annegil Jülge bütün durukly düýrmegi bilen şu sahasynda berilen adamdy. Şu saz guraly bilen hem daşary ýurtlaryň hem dünýäniň birnäçe ýurtlaryna şu saz guralyny özüne hemra edinip şu Türkmen sahasynda hyzmat eden sunut şahsiýeti hökmünde bizim kalbimizde ebedi ýaşar. Halipanyň ýene bir şu Türkmen sahasynda eden üstünlükleriniň biri onuň fortepiano bilen gyjak saz guraly goşup çalmagy şu Türkmen sahasynda täzelik bolup girdi. Şol özüniň şu ýakmy çeken ýyllary ustad pianistçi Vladimir Sapyagin bilen dünýäniň dörli ýurtlaryna konsert bilen çykyş etdi. Halipa Annegil Jülge şu gyjak saz guralyny özüne bütün ömrüni hemra edip bütün içki arzu hiyallaryny şu sahasynda üstülen halkyna hödürledi. Şey diýem, ödörejik ýüzüni dolu görkezip bizim Türkmen sahasynda taryhyny öçmejek ýyl galdyrdy. Annegirlaň Halipaň aýratynlygy birinji bilen çalýan gyjagy şular ýaly ne bojaklaryna bir 3 kırşlyk gyjak da şu bilen çalyp beren şu çalyp oturan. Olar 4 kırşlyk gyjak. Onun ol orkestrda çalýan gyjak. Olar bilen şu Ýewropa saatlaryny, dünýä saatlarynyň hemmesini çalmak mümkinçiligi bar da. Onun şol Annegirlaga şonu diňe orkestrda çalman, onu ýöne salýardy. Şonu ýekelikde çalmany. Onu da öz başyna ýol tapyp çalmany başaran Halipada. Sebäbi onun şol Annegirlaga şuna çalyp urar bolun. Radyoda dinleseň hem keşfini görmän dinleseň hem eýen şu taýda duýup bolýar Annegirlaga çalýar şunu. Ya şol şomatlar
yaşarak döwürler Vladimir Sapegin pianinası şu fortepianoda sadanlarlyk edip çalan saatlar amma da ken. Ine şu saatlaryny dinleýäňem bolýan. Ine şonu da duýup bolýar. Ýok, ýekelikde ýeke çalyp oturanda da ýani halk saatlaryna çalyp berýär da o jakda orkestrga jam bolan halk saatlarymyzdan çalan saatlar ken. Harayym döndü diýe. Andan aýrylym ýine ýekelikde çalanyp. Aman ağazyň sorama diýen saady bar da. Şu sorama diýilen saady anlaýarlar, onu ýaly tüýjü çalmak mümkin däl. Ol halipan çalşy. Ýa gaýçyn şu keşbini görmäňde derim şu tezini işleňdi, gyzanyň tezini işleň dedi. Şu ýerde anlaýarlar, gaçalýar diýip şonu düşünmek bolýar da şu. Çalyan saatlarına biz elmeden lezzet alıyorduk. İslam döwürlerimizde näçe ýada bolayl biz. Şonýaly bir gülkili wakalary gurrun berip elmeden seýdip işin soňuna biziň ýadolygymyzy aýrýardy. Onuň çykyş etmedik ýerleri ýok. Ol dünýäniň ähli künjegine diýen ýa çykyş etdi. Ýaponiýada, Fransiýada, Amerika Birleşen Ştatlaryna hemme ýerde çykyş edip Türkmen aýdym saatyn dünýä ýaýmakda uly işler bitirdi. Şol bitiren işler üçin oňa Türkmenistanyň halk artisti Maktumulla Dynnaky halkara bayram eýesi diýen atlarda kılly. Orkestrda işleýän ýyllarymyzda Halipanyň özü nergi diýen halk sadyny ýerine ýetirýärdi. Ilki dirijorlar edip başlaýardy. Soňundan onuň özü oturup biz bilen deň şol ýekelikde özü ýerine ýetirýärdi şo sady. Onuň Halipanyň döreden gopuzny sady bardy. Munyň durjman muallim şo mahal taliplik ýyllaryny biz bilen bilediň işledi. Şo mahal ilki bilen şo sady ýerine ýetirdi. Şeýdip hemme zady ýeke öwredýärdi. Sady gowy bisirmän çaldyran okdy. Elmydam günni şo sadylary gaýtalap Hünnäler çalıp ondan çykyş edýärdik. Ýary garaşýan diýen aýdymny ilk ýerine ýetiren Türkmenistan halk artisti Anyberdi Attanow. Ondan şonu ýazga geçirmek üçin Sapar mäme haýyş edipdir. Sapar ýary garaşýan aýdym döretdim şunu ýazga geçirek bolýar folin, şonu dutardy, şonu çalyp bereýta diýipdir. O sen sadyň çaldyrjak bolsaň maňa notany ber, ondan bir aý men öwreneýin, ondan gelip çalyp bererin diýipdir. Ine bizden nişmat arhivde bardyr, şu Anyberdi Attanowyň ýanyna şu dutardy. Biräw taýda dutar çalynýar, birim gopus çalynýar da. Şu dutarda ýerine ýetiren şu Halipanyň özü, Anyl Jülgaýewiň özü. Diýjek bolýanym dutardan habary bar. Ýöne elmydama özü gyjak çalýarda. Şu aýdymy özüm gowy göremsoň, şu sady ýerine ýetirdim, çallym, ýazga geçirdim. Şonu Halipanyň özüne haýyş etdim. Halipa diýdim, siz özüňiz çalyp beräýin diýdim. Men bakdymy ýene bir sadlary, bir kuştany saz bilelikde ýerine ýetirmek paýyma düşdi. Bir ýaşlara salam sady bilelikde ýerine ýetirdik Halipa bilen. Şeýle hem Aman Agajykowyň halk saz gurallary üçin täzeden işlen öltürör diýen halk sadyny bilelikde ýerine ýetirdik. Ol akan ýerinden akarmys aryk diýilýär. Anyly jülge diýilende hökman Sarwasydan gaýdylýar. Sarwasym aharyň bilbili hasaplanan adam. Sarwasyň perzentleri pürlü sary, Oraz sary, Nur sary. Şol gelýän üýtgeşik şahanyň birem şu Anyly jülge. Anyly jülgede Sarwasyň aktyw bolupdyr ýa. Sarwasyň birinji çagasy pürlü sary, ikinji çagasy altynjy. Anyly jülgede şu altynjy malyň ogly bolupdyr ýa. Halipa köplenç dirijor, onuň ýerine ýetirji. Onuň söwerde bolsam kompozitor Türkmenistanyň halk artisti Aman Agajykow. Şu Aman Agajykow şahyrymyz Maktumulla Pragynyň aýrylym diýilen goşgusyny döreden sazyny
Hem yerde yerini yetirýärdi şo sady ýürüýte şol Aman Agazykov annegele jülge üçin döreden ýaly. Sebäbi şonu çalanny başga dutarçylar hem onu yerini yetirýär, aýdymçylar hem aýdym edip aýtýarlar. Beýlek sazurallarda da çalynýar bolyn, ýöne şonuň Edil Halipaň çalyşýaly aýrylym dinlenip bolanok. Emma Halipa şeýle bir çalyp durup bolyn, onu gaýtalap bolanok hiç ýeli. Häzirki wagtda Türkmen Milli Konserwatoriýamynyň halk saz gurallary orkestri Omar Igamow ýolbaşçylyk edýär. Häzir şol Annegel Jülgeýewiň döreden sazlary, gopuzly saz, onuň şol ýerine ýetiren nergis sazy bar. Şo sazlary täzeden işläp ýerine ýetirýärler. Türkmen milli aýdym sazymyzy hem de Halipa şäherlik ýolunu ösdürmekde alyp barýan işler üçin hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýar. Oý onuň jany sag bolsun, alyp barýan işleri elmi damarow açy bolsun. Şeýle gowy döwürde ýaşaýat. Bizim hormatly prezidentimiz Halipalamy ýatlamagy giň ýol açyp berdi. Hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýan. İl wagtly döwlet ähmiýetli işleri rowaj alsyn. Jan sag bolsun. Döwletimiz üçin, halkymyz üçin, hormatly prezidentimiz üçin elimizden gelen hyzmatymy gaýgyrmar. Şular ýaly halipalaryň nusga alarlyk ömür ýoluny, sungat ýoluny öwrenmäge hem de terbiýeçilik ähmiýetli gepleşikleri geçirmäge uly giň ýollar açyp beren hormatly prezidentimize çäksiz alkyşlar aýtýar. Goý hormatly prezidentimiň alyp barýan işler mundan melekde rowaçlyklara beslensin. Şeýle öz sungatymyzy halkymyza ýaýmana, uly mümkinçilikleri döretýän hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun.